watandaşlar, ine biziň ýanymyzda bu gün goşa toýlaryny toýlaýan Döwlet bilen Gözel bar. Ilki bilen-ä hoş gördük, gutly bolsun. Allajan toýlaryňyzyň dowamy kän bolsun. Indi nesip edenden 500 orunlyk toý mekan ilimize hyzmat etmäne. Nesip bolsa şu toý mekana diňe her birimize bir gowy günlerimizde toý dik gelmek, ogul toýy, gyz toýy miýesser etsin. Işiňizde üstünlik hemra bolsun. Sag bol, sag bol. Içindäki owadanlyklardan aýratynlyklar näme? Özüňiz gören aýratynlygyňyz beýleki toý mekanlara meňzemeýän eken diýen zadyňyz. Şeýle owadan toý mekany bolsa näme diýmek bor? Hemme zada gelişýär. Söz ýok-da hiç hili. Söz ýok. Ady gözel, owadan gözel, owadan toý mekanda toýlar kän bolsun, dogry dälmi? Gözeliň özi ýaly owadan. Ha, özi ýaly. Hawa. Düşünikli. Dizaýn tarapdan hem aýratynlyk şomy? Hawa. Sag boluň. Gözel toý mekany gözellik we rahatlyk. Daşegen hemme zatdan iýip içimi gowy. Ortaja. Esasy menýu, esasy menýu seredýän diýýärmiň? Hawa hawa. Hakyky. Hemme zatlar gowy. Ýok içiniň owadanlygy hakynda näme aýdyp biljek? Be içini gowy bezäpdirler. Ýani hemme zadynam lýuks etdirler. Hawa. Üýtgeşik. Sag boluň, sag boluň. Ýokary dereje.